Men adım böri, bäri gel bäri, çektirme nädi. Alo? Böri, bu men Durna. Durna känna, hay Durna. Qoňşu Durna. Näme? Sen jagab näçe Durna tanaýan? Oýnetdim-de zan Nurnam, tanadım. Şu başga wagt bolsa näme etjegim bilýänle bolýyn. Näme Böri? Näme ejem gelebersinler? Habarlaryny alassydy. Oho, ýaşa Durnam, ýaşa. Sene meni begenlerdiň. Menem gidip ejem begenlereýin. Soň habarlaşar bolýarmy? Bolýa. Sag ol. Genlik diýene şu gudalar bilen gaty degişetim gelýär-de. Degişmeli. Ýalpynyň borşuny bir gyratan bir sine detim gelýär-de. O insanyň ýerine bilýärmi näme ýadatym gelýär? Näme? Bir ulug odun. Bir guty kukurt. Bir gap gök çay. 10 kilode sizme diýetim. Men näme gyn? Agy, görelle, degişeli. Ýa, degişeli. Degişeli, ýadyan. On soňa gıydalacak bolsalar, bay nädimiz çekdirler. Gıydı barın, nädi var diýipdirler. Dogry ýa. Ýa deňlikçan. Eje, Howaydym. olar bir giden bolup gelýärler. Öýlerini adam ırgalym ka. Ýuwaş gyn. Bar öýde tur. Bar. Durnajan, gelen döwlet diýipdirler, goý berdirler. Tüweleme. Ay ýalygy. Şey Ay diýsen agdy günniýsen gözü ba Allah jan bagty bolsunna. Tüweleme bağladyma gözlegmesin. Tüf. Şey, Tüweleme. hanonna ýalpylbaý bilen bir gülşel degişeli. Salam aleykum şular. Aleyküm salam. Gelewerin de geçewerin. Ha urgun oturmasyňyz. Gelin geçin. Geçäýin. Geňlik goňşy diýene oglumyz Början üçin gyýdyňyz Durnajan sorak geldik. Başlayın. Başla. Aha, nemede? Bizim şu yalpılel timin diýişi ýaly Durnajan nikkellik kowa. Esli ýyl berem goňşy bolýar. Bir kimmiz garnaşlyk açmak. Howa Börjana da näme özüňiz bilet. Way sirdamlygyny diýjekmi? Ýynnamlygyny diýjekmi? Oturşyny, durşyny, aýag urşyny kim käsi ýok. Början aklyň öýdür. Kiçikde şeýletde şol. Bir gün kurýup otyr ýanyma gelip. Gyýd getirgenneje, şu renkli sagyndan nädip ak köpürjük çykýar diýip sorat duruberdi. Ay köşek, oýlanaýmasam diýdim. Agy seni de çellem oýlanyp görnüp. Şu sünnete ýatyran görmezde bar. Goýawar. Aýtma. Gyzyklyar şu ýerde. Könelimde giye boljak ýigide guýy gazdyryp, ýap gazdyryp sinagdan geçirýän ekenler. Bir de bir şey deýdikmi ka? Vay deňlikjan diýene. Isläň ýap gazdyryň. Isläň zikka kakdyryň. Isläň ara çakdyryň. Början wek diýme. Ýalpyl goňşy diýene, geňlik eltimiň ýeke gyýdyn törüňe geçirjek bolsaň, gömük goýan humuňy, gizläp goýan puluňy, weriňi, zümerretiňi jemläp çyk, tirip süpürip bil jagadyňy bek guşap gelensiňle. Ýasy-ýanyň ýerde bolsun. Körpäm üçin zat gaýgyrman. Şu dilin geplese bolýar. Bize geregem şo da. Oň ýaly bolsa, alyň galyň hatyňyzy. Aldaýdy. Näme? 250 gram, 2 pişik kelle, tavuk yeli, toba. Söyle gelin. Howdaýdy. Meňe bir hili gözüm almajak bolýar. Hani ödüň bir tere? Daýda. He? 250 gramlyk zynjyrty. 250 gram. Owo. Pişik kelle broşko. Tavuk yelek broşko. Öledik, guppa, çapraz çaňa
manglaylık, saçlık, eginlik bu kov açarva. Açarva? O ne men açarva? Dayda, halatları. Halatları? Hova, kızıl keteni, sarı keteni, bulgun keteni, yaşıl keteni, ak keteni, açık yaşıl, yapık sarı. Vay, memiş keteni, bulgun keteni. Dayda, kurtu da var. Kurtu? Vay iyiydi. Pommakları. Pommak? Kaşır pommak, kaşır pommak, yatan pommak, turan pommak. Epişken açayın mı? Yo. Kıyıv, getiriverik yatcan turyanına mır pommak var mı? Ağır, Getiriverik, yanıp alıverik duruyor da. o kayın. Yatan pommak, turan pommak, Oğuca Hasan ağay. gülleyen pommak, gülmeyen pommak. Güllü, gülsüz, ulu güllü, küçü güllü, mehir güllü pommak, ak kıyıngaç, gök kıyıngaç, kan kıyıngaç, yung kıyıngaç, ağır kıyıngaç, yengil kıyıngaç, keşteli kıyıngaç, kadim öyme, çillöyme, pullöyme, ipullöyme, pillöyme, dillöyme. Pulleyme, dilleyme. Hova daydacan. Vay, ağalarına, yengelerine, dayılarına, daydalarına, doğan oğlan, doğmadık, inni doğacak olan, ehli ilan çalarlarına, cuvut döl halat. Daydacan düğcülükler, Fücülükleri gerek değil, özümüzden önce. İdine geç. onunla kadınlıklar. O kayın mı? Oku. Gölele sığır, gölesiz sığır, küçüğüt öküz, bolsa köşöklü, bolmasa köşöksüz diye. Koyun, uzu, geçi, manglamaz, melemez, horoz, tavuk, ördek, geçi kuşu, diyo kuşu, cik, zik, halalan, happan, gülelen, güppen, yarıl, böğsül, sen dur, sen çık. Ağıt iyiden barağın. Burulav odun, burgutu otlu çöp, burgutu uğurçay, 10 kilo de süzme. Söz mü? Ne mi? O ne kili söz mü? Ağay dur üstümüzden İstanbul gaydan yanım oldu ağay. Kıyıl dur maskar ettin ıstalva. Ay şomışta. Vay tobu. Genlik konsu. Bunun da bir hili oldu. Uy. Gödel gognunuz. Entek öňüňizde biziň bir şertimiz emma. Şert? O ne men şerti? Uy. A şerttir de. Nemelek genlikcan bu qoňşy aralykda şertleşip şurtlaşyp oturmalyň ne ha? Wah. Şu goňşy diýene. Şu şertleşmeýärlik, tertleşmeýärlik. Kabul etseňiz de ynha şertimiz. Bolmasa da gapy. Hana aydonna şertin amay. Wah, Aysa Mara. He. Toydan soň ogluňyz öýmüde geçip gelmeli bolar. Mi? Hawa. Ne? Hawa. Toydan soň ogluňyz öýmüde geçip gelmese, gyýyr ýok-side. Vay. Dayda, daydacan. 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 Dayda. Goňşy. Vay daydacan. Hem ola yüreğimi yardınız ay. Çaşdy. Ya son suyunam çağıryanız mı? Häzir ödüne gelir, arkayın ol. Tidem aytdy yani. Vay ýalpyl goňşy jan, biz oýnetdik. Oyun. Vay howala, oyun. Yankı. Pisik kelle, tavus yelek, 250'liğim oyun. O pişik kelle de, taus yelegem, 250'ligem, o manglamaz, melemez, ehlicesi oyun jan. Çanın mözi. Wagtçynymla. Vay enaýydygyny. Vay ýüregimi ýardyňa. Hani bir kullun demin al. Oh. Genlik goňşy diýene. Aýdy ber. Heniz özüme gelmenkem. Başga da näme oýnuň bolsa, näme şertiň bolsa, aýda wori. Oňçynam aýratyn çarşyp ýüşüp ýörmädim. Wah, şert näme işleten goňşy jan. He. Men häk bir ýöne degişeli gülşelli tapan oýnum boldy daby. Wah, men mal mülkü näme deýin, altyn kümüşi näme deýin goňşy jan. Ogul sizinki. Gyýdym adam. İnniden meylak sizinki. Daşın dolan dacık alıp gidiverin. Dayda. Vay, inni näme boldy? Dayda ne bolýar? Bilem o. Şu daşın dolan diýdiň bolyn. Öz ýaşlygym ýadyma düşeydi de. Vah hey. Gaýnym görgüli. Meňem daşym dolap alyp gaýdypdy.
Şo yadıma düşüp ağlarını duymandan. Wah ağlama goňşujan. Bidem näminni bu ýaşdan soň balajyklamada güwanyp agtyk çoğluga begenip çık ýaşa bermeli bolduk, dogry dämi? Vah şeydi gongşu, şeydi. Senem onda şu günden şeýlek maňa gudody. Diyeyin mi gıy? Vay di dayda di. Vah kudu. Senem maňa inni kudojan deydi. Vay, diýäýsen mi Vay käňi? di. Gudojan. Dayda. Ne ettim? Gül öz gaýnymda. Hany bu Durnajan görnen ok. Durnajan mı? Hawa. Barın çağırayın gıylar. Häzir çağırayın.